Türkmenistan'ın Demokratik Saylowy (DVT) Halk Demokratik Hareketinin siyasi platforması. Türkmenistan'ın Demokratik Saylowy Halk Demokratik Hareketi Türkmen cemiyetinde ähli demokratik güýçleri we Türkmen halkyny birleşdirip, ýurtda düýpli demokratik özgörüşleri amala aşyrmak maksady bilen döredildi. DVT, Türkmenistan halkynyň we halkara demokratik guramalarynyň goldawy bilen Türkmenistanyň demokratik we konstitusiýon özgertmeleri, şeýle Türkmenistanyň durmuşy gowulaşdyrmak üçin düýpli sosial-ykdysady üýtgeşmeleri geçirmeyi maksatlaşdyrýar. Siyasi özgertmeler. 1. Türkmenistanyň konstitusiýasyny üýtgetmek. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesini ýatyrmak we ähli halkara kadrlaryny we Türkmenistanyň kanunlaryna laýyklykda parlament respublikasyny konstitusiýada berkitmek. 2. Türkmenistana bir palataly parlamentli we parlamenti güni saýlawly parlament respublikasyny berkitmek. Parlament premier ministri belleýär we premier ministriň teklibi boýunça Türkmenistanyň hökümeti tasdiklanýar. 3. Garaşsyz hökümet şahalarynyň we garaşsyz kadiýetiň berkitilmegi, hukuk goraja daragary we prokuraturany özgertmek. 4. Ähli insan haklaryny goramak we ýerine ýetirmek, ähli siýasy tutsawlary boşaltmak. Türkmenistan Jenaýat Kodeksining siýasy maksatly, erkin azat beýan edilmegi boýunça adam hukuklaryny bozýan ähli maddalaryny ýatyrmak. Türkmenistan Jenaýat Kodeksini insanlaşdyrmak. 5. Birleşikleri, partiýalary we kardeşler arkalyşlyklary döretmek azatlygyny berja etmek. 6. Parahatçylykly ýygnanyş, ýürüýüşler, demonstrasiýalar, mitingler we iş taşlyşlar azatlygy. 7. Söz azatlygy, senzuranyň gadagan edilmegi, garaşsyz habar beriş derişdeleriniň işçiligini tertiplemek we olary kanuny laýykda goramak. Medeniýetiň demonopolizasiýasy. 8. Siýasy we ykdysady özgertmeleri geçirmek. Häkimiýetiň kem-kemden merkezden taşlaşdyrmak. Yerli dolandyrışlary östürmek. Meclisiň wekilleriniň hukuklaryny we ygtyýarlyklaryny giňetmek. Ähli derejedäki häkimleriň erkin saýlawlaryny geçirmek. Halkyň gatnaşmagynda garaşsyz we aýdyn saýlaw ulgamyny döretmek. 9. Türkmenistan raýatlarynyň ýurdun içinde erkin hereketini berja etmek. Türkmenistany erkin girmek we çykmak boýunça ähli çäklendirmeleri ýatyrmak. Migrasiýa gullugyny ýatyrmak. Ýaşaýyş ýerine görä hasaba almagy ýatyrmak, ähli amallar üçin ýöneke poçta salgysyny ulanmak. Ähli administratiw we amaly meseleler üçin döwlet edaralarynyň mümkin boldugyça internet çeşmesini we ýürüýte programmalary ulanmagy berja etmek. Ähli şahadatnamalary almak we ähli administrativ amallary ýerine ýetirmek üçin iň köp ýedegün bellemek. Sosial-ykdysady özgertmeler. 1. Hökümetiň ähli derejelerinde korrupsiýaga garşy görüşmek. Milli bankyň, ähli döwlet milli gaznalarynyň, pensiýa, ähtiýaçlandyryş derişdeleri hem ulanışyna gözeçilik etmek. Tebiği baýlyklaryň serhesaply ulanmagyna gözeçilik etmek. Türkmenistanyň ähli pudoklaryna, newt we gaz, energiýa we owa hojalyk tänagaty ýaly işleriniň aýdynlygyny berja etmek. 2. Muallimleriň, lukmanlaryň, döwlet işgärleriniň aýlyk haklaryny, pensiýa we kömek pullary, çağalara goldaw, maýyplyk, işsizlik we şoňa meňdeşleri ýokarlandyrmak. 3. Raýatlaryň zähmet haklaryny we erkinligini goramak. Dünya ykdysadyýetinde öňde barajy ýurtlaryň standartlaryny göz öňünde tutup, ykdysadyýetiň ähli pudoklaryna aýlyk haklaryny ýokarlandyrmak. 4. Döwlet ýerlerini hususylaşdyrmagy gadagan etmek. Döwlet tarapyndan Türkmenistanyň ähli raýatlaryna öz ýaşaýyş jaýlaryny gurmak üçin 1024 metr ýer we 20 ýyl möhletli garzlar bermek. Bu ýerleri östürmek üçin zarur infrastrukturanyň döwlet tarapyndan maliýeleşdirmegini we gurulmagyny berja etmek. Plany gowulaşdyrylan 124 metr çenek kwartiralary gurmak
we soňra pes girdijeli maşgalalara kärendesine bermek üçin her şäherde döwrewap ýaşaýyş atly ýuridik gurulmalary döretmek we maliýeleşdirmek. Türkmenistanyň raýatlary üçin iň az kärende mukdaryny kesitlemek we ýaşaýyş jaýyny soňra satyn alma hakyny berkitmek. 5. Iň pes aýlyk hakynyň Ýewropa standartlaryna çenli ýokarlandyrmak. İşsizler üçin täze döwlet iş maksatnamasyny döretmek. İşsizleri hünär taýdan taýýarlamak boýunça gaýtadan taýýarlyk merkezlerini döretmek we soňra iş bilen üçinetmek. Salgy stavkasyny peseltmek, gözegçilik edaralaryny özgertmek we kiçi we orta telekeçiligiň ösmegi üçin bürokratik bäsgelçilikleri aradan aýyrmak. 6. Saglyk ähtiýaçlandyrşy. Muğuz saglyk ähtiýaçlandyrşy boýunça döwlet maksatnamasyny döretmek we maliýeleşdirmek. Döwlet tarapyndan Türkmenistanyň iraty üçin esasy lukmançylyk dermanlarynyň mal üçinçiligini döretmek. Jemgyýetiň saglygynyň peýdasy üçin lukmançylygy ösdürmek. 7. Bilim pudugyna düýpli özgertmeleri geçirmek. Bilimiň ähli derejelerine döwrewap okuw maksatnamalaryny işläp düzmek we durmuşa geçirmek. Öňde barajy daşary ýurtly hünärmenleriň gatnaşmagyna bilim maksatnamalarynyň hilini ýokarlandyrmak, mätäş taliplere zerur maliýe kömegini döretmek, talip alış-çalış maksatnamalaryna goldaw bermek. 8. Döwlet tarapyndan türkmen mantygynyň erkin, çäklendirilmedi konvertasiýasyny üçinetmek. Her döwlet subyektiniň we hususy şahsiýetleriň erkin, garaşsyz, daşary ykdysady işçiligini kepillendirmek. Türkmenistanyň her bir raýatynyň öz serişdeleriniň çäksiz ulanylmagyny üçinetmek. 9. Türkmenistanyň raýatlarynyň giň internet ulgamyndan peýdalanmak we içindäki maglumatlara el ýeterlilik haklaryny we azatlyklaryny döwlet tarapyndan kepillendirmek we üçinetmek. DWT ösüş ýolunda progresi çatlaşdyran, öňde barajy güýçleriň biri bolan internetiň global we açyk tebigatyny ikrar edýär.